Bilim ve Sport Berkarar Döwletiň Bahtiyarlyk döwrüne 2019 sergisinden şekil yazıları size getirmeye devam edýäs. Men häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň halkara insanperwer Ilymlar we Ösüş Üniversitetining talibi Kemal Gaýtnazarow. Kemal, biz seniň kampus durmuşyndaky işçiligini bilýäs. Türlü talip guramalaryna işen gatnaşmak bilen öňe saýlanýanda, ulu hormatlanan peýdalanýan öz deň duşlaryň arasynda yanlışmasam New York'a gittin, Japonya'ya gittin, Moskva'ya gittin, türlü yurtlarda bolup gördün. Şeýle kampus guramaçylyklarynyň içinde de ören uly işler alyp bardın. Dogry dämi Kemal? Enne bugün hem üniversitetiniziň pavilyony sergi okudy, şu wagt sergi açykdy. Ne birazjyk gurrun beraýsyň özüň barada. Durmuşdaky maksatlaryň näme? Şu wagt näçinji ýylda okuýan, muny gutaransoň, okuwlaryň tamamlansoň nämeler bar? Arzularyň bar. Birazjyk gurrun beraýsyň. Sağ olun, Merdan molim. Men Kemal Gaýtnazarow, men Halkara Tampere Ilymlar we Ösüş Üniversitetiniň Halkara gatnaşyklar we dünýä syýasaty hünäriniň 4-nji ýyl talibi. Şu ýyl netip bolsa men üniversitetimi tamamlaýan, geljekde men daşary ýurtda magistratura derejesini almagy niýetleýän. Şu wagt bolsa men şu Halkara bilim we sport sergisine geldim. Şu sergisinde biz öz üniversitetimizi wekilet hökmüne çykyş etýän we gelýän mehmanlara üniversitetimiziň taryhy hakynda, guruluş hakynda we öňde goýan maksatlary hakynda gurrun berýän. Şu sergide biz hassa şu üniversitetimiziň sanly bilime geçiş prosesi hakynda köp maglumat berýär we köp eksponat çykardyk. Bizim üniversitetimizde sanly kitapxana okumak hakynda hasem jekmejek gerek boljak maglumatlar alyp bolar sebäbi o maglumatlaryň kömegi bilen ýörüte bizim taliplerimiz we muallimler tarapyndan taýýarlanan sanly kitapxana diýilen bir programma. Bu programma üstü bilen barcode reader ýalňy bir ýörüte tehnologiýanyň üstü bilen bir kod skan edip, şonu kompýuteriň sistemasyna sanyp, şo kitap beriş işini ýeňilleşdirýän bir programma. Bundan başga da bizim bizim partner üniversitetimiz bilen Tokyo Üniversiteti bilen biz telekonferensiýa geçirdik. O konferensiýa bizim Halkara Tampere Ilymlar we Ösüş Üniversiteti hemde Tokyo'nyň daşary diller üniversiteti bilen telemos geçirildi. Şol wagtda da şu telemos bizim sergimizde hem ýaýlymda goý berildi. Bundan başga da taliplere we mehmanlara gyzykly bolan bir sergimiziň görnüşiniň biri üniversitetimiziň web sahypasy. Bizim üniversitetimiz has bir öz web sahypasyna goýanýar, begenýär. Sebäbi bu web sahypasyň üstü bilen dürli adam nirde bolany tapady ýok. Üniversitetimiz hakynda ähli gerek boljak maglumatlary elektron görnüşine alyp bilýärler. Ýalňyşmasam mara şu sentýabr aýyndan iýun-ýul aýlaryna dalaşgärler bolýar. Ýokary okuw jaýlaryna synaga tapşyrmana. Şonu bizim portalymyzyň aşgywatda bir makala çykdy. İnternetde girýänleriň sany 5 artdy diýip okapmadynız. Köpsem şol ýokary okuw jaýlary barda maglumat almak maksady bilen girýärler we iň köp girilen ýokary okuw mektepleriň biri Halkara Insanperwer Ilymlar we Ösüş Üniversiteti. Şolaň arasynda durdy da. Iň köp girilen üniversitet, iň köp gözlenen üniversitet boldy da. Elbetde şo siziň şo döwürlerde saýtyňyzyň ýaňy açylan döwürlerde ýalňyşmasam. Şoňa bir täsiri bolan mümkin şeýlem. Sen Kemal, sen özüň jurnal çykarýardın. Şu jurnalyň ady näme? Ink of IUHD. Ink of IUHD? Ink. Ink of IUHD. Bu jurnalcykdan öz içki neşriniz bolup gelýärdi. Näili temalar bilen çykyş edýärdiň, näil nemeler bardy, gyzykly makala, material nämeler bardy? O dogry, belki sebäbi bizim üniversitetimizde Student Initiatives bir talipleriň ähli ýüregine gelýän bir planlar, proýektler, inisiatiwalary hem zatlar şolar bizim muallimlerimiz we bizim üniversitetimiziň başlyklary tarapyndan doly gollanylýar. Bizim üniversitet bir näçe klublar we diplomatlaryň gurnagy diýilen bir gurnak we biznesmenler gurnagy ýa-da juristlaryň gurnagy diýen ýa-da bir näçe gurnaklar bar. Şo gurnaklaryň içine diplomat gurnagyň içinde hem biz şo Ink of IUHD diýilen bir gazet çykardyk, jurnal çykardyk. O jurnal bizim içki üniversitetimiň jurnaly. Ondan başga da ýöne bir kiçiräjik gazetem çykarýarlar öýten oglar. O jurnalistika kafedrasynyň çykaran işi ol uje her ay üniversitetimden gazet çykarylýar. Şu üniversitetde bizim kampusymyzda we taliplerimiň akademik durmuşynda bolup geçen täzelikler hakynda
dünýäde bolup geçen täzelikler hakynda gyzykly maglumatlar, her hili tehnologiya, sport, sunat, dürli uğurlarda maglumatlar şoň içine çap edilýär. Biziňki bolsa, biziň çykaranmaz bolsa, ol jurnal, ol her semesterde çykan bir jurnal. Biz o jurnalda muallimler bilen interwiu geçip duşuşyk söhbetleşik etýäs. Her hili oýunjuklar, her hili gyzykly boljak maglumatlar ýerleşdirýär. Indi sen okan döwrüňde birinji ýyl giren Kemal bilen gutorjak ýylyna Kemalyň arasynda näil tapawut görýän? Näil ösüşlerim? Bu gazanan tejribeleň belki durmuşa bolan garaýyşyň, bir gazanan tejribeleň tehnik bolsun, zat bolsun, adam gatnaşyklar bilen baglanşyk bolsun, dil başarlygyň bolsun ýa kompýuter sowatlygyň bolsun, şoň bilen baglanşykly. Gaty ummansyz bir näliýin. Gaty tapawut we sebäbi Hudaýa şükür biziň uniwersitetimiz gaty kän mümkinçilik berýär talipler üçin diňe bir uğurdan ösmek däl, bir näçe uğurlardan ösüp özgörmek üçin bir näçe platformalar zatlar düzediler. Şoň üçin men özüm gaty dil tarapdanam diňe Sport tarapyň näil? Sport kemire galaýdy öýtýän. sport uniwersitetiniň bagly däl ösýär. Ýöne sport nemeleňiz bar, desgalaňyz? Sport kompleksimiz we ýürüýte enzamlar bilen öpçün edilen sport kompleksimiz we daşky sport meydança, içki sport meydançalar hemme uniwersitetimiň şu hemme taraplaryň öpçün edilen talipler üçin kompýuter otaglar we lingafon otaglar we iň berkli jurnalistler üçin hem ýürüýte öz uniwersitetimiň içinde jurnalistika studiýamyz bar. Şu studiýana kän eşitdik şonu. Ýalňyşmasam telewizniýa üçin hem bir kysany gepleşikleri sizin taliplerinizi şu taýda düşürýär. Biziň taliplerimiz bir näçe habarlar, gepleşiklerini alyp barýarlar ingliz dilinde. Hem de hasam şu TV4, Ýangy Türkmenistan telekanaly bilen biz hasa yslaşykly işleşýär, sebäbi şu kanalda ingliz dilinde köp zatlar alyp barýar. Birim içki radioňyz bar öýtýän. IUHD radio uje uniwersitetiň öz içinde her gün irden uniwersitetde ýa-da geljekde bolup geçjek täzelikler hakynda aýtýarlar şu taýda. Gyzykly maglumatlar, daş ýerde gitip gelen tarifler bilen söhbetleşik, muallimler bilen söhbetleşik irden gelende hemem bir löboy bir gyzykly boljak informasiýa şodan alyp bolýar. Hemem bir irdenden Öwüsini artdyrýar bir okuw başlamak. Aydym goýýarlar, dat goýýarlar. Hemen owy hawa. Umuman sizin kampusyňyz, uniwersitetiniz men düşünýänimde bir adamyň erkin dörejiligi üçin, arkaýyn ösmek üçin, kemala gelmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Dil taýdanam beýleki ukyp taýlardan östürmek üçin dogry dämi? Kemaljan, köp sag bol söhbetleşdiň üçin. Işiňde üstünlüğini arzu edýäs. Sen deň duşlaryňa da, sen ýokary okuw mektebiňizde de biz üstünlükden hemra bolmagyny, şu Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylynda da uly rowaşlyklara beslenmeňizi arzu edýäs. Köp sag bolun.